Bir taraplyk ykballaryň arzuwy. Bir taraplyk niyet arasy hem pek, ol tutuş zemine tarapdar diýmek. İnsanlaryň ykballaryň arzuwyny jemläp, parahatlyk gurýan taraşgär diýmek. Bir taraplyk hayır hemme howaslan, onundan paýlamak ähli tarapa. Kalplaryň törini şatlyga beslep, rahatlygyny bermek dünýäň garaşyn. Lider söz sözlüye goýman şu höşek. Bugün bütün dünýä bir taraplykdyr. Insaniyeti röwşen geljege elçek. Iň ygtybar ýol bu bir taraplykdyr. Bir taraplyk howannarlyk etmekdir. Ählisine tutuş insan kowmuna kim ýol başlap öňe alyp gitmekdir. Menziline hayır işlen gowlugyň. Halkymyzyň depesine täç bolan bir taraplyk bu bir beýik ykballar. Yer ýüzüni hoş niyete, hoşluğa beslep, çar tarapa uzan ak ýollar. Bir taraplyk Birleşdirmek bölmezlik. yer ýüzünde hiç bir ýurdy milleti. Bir gyrada bipark durup bilmezlik, bir insany düşse gussan kölgesi. Bir taraplyk daňlaň rahat atmasy, asuda dogmagy, güneşiň, aýyň, Ol türkmeniň adamzada yapmasy, iň arzyly, iň gerekli serpaýyn. Bir taraplyk pelsepedir owallan, pentdir bizi pederleriň goýdugy. Dowamata, dowam beren ogullun, kemal tapan, dillermedin aydymy. Bir taraplyk bu bir ýöne köýsüz däl. Kim mübarek, kim mukaddes kelamdyr. Gerişiň iň adyl çözgüdün gözlän halkyndan jahana berilen kemallar. Bir taraplyk aranmajak anamdyr. Kär etmeýär oňa wagtam möhletem. Ýagtysyny dumly duşa salanlar döredülüp müň övüşkün şöhleden. Hudu bilen, aydym bilen, saz bilen, aňymyza, aslymyza siňdirilen. Bir taraplyk dünýä ýaýdy täzeden, jebi siýirin, cennet bilen deňdegen. Yüreklerden dömüp çıkan yörelge, kalbın ovadından dören mukam, hen. Oğul Han'dan gözwa salan görüldü. Arka dağın kemil ahlasy siňen. Bir halk bagtyar, il gülünün bagty var, arkadaly ternar. Bir taraplyk bu bir mukaddes kelam. Asudalyk, agzy birlik nagmasy. Ol müdimi durjak midemez bina.
bir taraplyk baky bagtyň şuwlasy. Bir taraplık baran yeri yaz olan, şar yanını gülövüren yakımdır. Ol şükürün dutarına saz ola, gövünlerin güzürüne akandır. Perdendiniň baş ucuna enelen eden dilegleri bir taraplykdyr. Baky bagtyň mekanyna deňelen erem diýelleri bir taraplyktır. Bir taraplyk güneş göwünler içre. Özünün münewwer şökletini saçan. Bir taraplyk sunugat nepis hem iňçe. Dostluk doğulluğu kemil yol açan. Arkada kahraman serdar bilen İlim dünýä ýaýar bir taraplygy. Onna halklaň ardowlary jemlenen milyonlap ýürekliň bagty şadlygy. Bir taraplık geçirmeyecek mevritin, taglimat başların bağıt koşudur. Ol beyik liderli beyik milletin, dünya yollar adın çağırışıdır. Dünya yollar adın çağırışıdır. Türkmenistan